Saylanan.com Hödürleyer Bir bar eken, iki gıdıklı del eken, söymeyene söyyenler şoňa kän eken, oňa bu dünýe dar eken, ne ýagyş bolsa gar eken, ýene ýalanlarym dogrulary azar eken. Hey, bir bar eken, iki gıdıklı del eken, söymeyene söyyenler şoňa kän eken, oňa bu dünýe dar eken, ne ýagyş bolsa gar eken, ýene ýalanlarym dogrulary azar eken. Sen ýene de gözümden düşdüň, sen bu gece özüňden geçdiň, men ýene de sen üçin içdim, sen her gece menden gaçdyň. Bu dünýeden çykar uny dolu baryny, hiç kim bilmesin ýakaly gijäniň baryny. Aňardan özüçe her kim gurlaýamyşyn, diňe özü üçin ýalan sözleýamyşyn, daşyndan gülse de içinden ağlaýamyşyn, dostunyň sözüni eşitip diňine ağlaýamyşyn. Men ýene de sen üçin çykdym, men ýene de sen üçin ýaktym, sen ýene de kim üçin satdyň, men ýene de sen üçin batdym. Bir köretmäýin şoň üçin ýiteriň aňymy, demim gelmesin şoňa bagşetçek janymy. Halar yürekse duyguny oýnaýamyşyn, hiç pikir etmen aňsat ağlaýamyşyn, sorasaň olara durmuş gülmeýämşin, pikirler adaşda da hiç sat bilmeýämşin. Hey, bir bar eken, iki gıdıklı del eken, söýmeýäne söýenler şoňa kän eken, oňa bu dünýe dar eken, ne ýagyş bolsa gar eken, ýene ýalanlarym dogrulary azar eken. Hey, bir bar eken, iki gıdıklı del eken, söýmeýäne söýenler şoňa kän eken, oňa bu dünýe dar eken, ne ýagyş bolsa gar eken, ýene ýalanlarym dogrulary azar eken. Saylanan.com Birinci ekskluziv